Onsoň meclisin ähli agdalary yerlerinden turup İsa'ny Pilatyň ýanyna getirdiler. Olar İsa'ny ýazgarmaga başladylar. Biz bu adamyň milletimizi azdyrýandygyny gördük. Ol imperatora salgyt tölemäge garşy çykýar we özüni Mesih hem paça diýip atlandyrýar. Pilat ondan: "Sen Ýahudylaryň paçasymy?" diýip sorady. İsa ona: "Aýdyşyň ýalydyr" diýip jogap berdi. Onsoň Pilat ýolbaşy ruhanlar bilen halka: "Men bu adamna hiç hili etmiş görmedim" diýdi. Emma olar höççetlik edip, bu adam öz taglimaty bilen tutuş Yahudiýanyň ilatyny öjükdirýär. Ol Celileden başlap şu ýere çenli geldi diýdiler. Muny eşidip Pilat: "Bu adam Celilelimi?" diýip sorady. İsa'nın Herodun velayatyndandygyny bilen soň Pilat onu Herodun ýanyna iýberdi. Sebäbi şol wagt Herodun özü hem Ýerusalimdedi. Herod İsa'ny görüp gaty begenni. Sebäbi köp wagtdan bäri onu görmek isleýärdi. Ol baradaky eşiden ençeme zatlaryna göre ondan bir gudratly alamat görerin diýen umydy bardy. Herod ondan köp soraglar sorady. Emma İsa ona hiç bir jogap bermedi. Ýolbaşy ruhanlar bilen Tewrat muallimleri bolsa ol ýerde durup onu bir agızdan aýyplaýardylar. Soňra Herod bilen onuň eskerleri İsa'ny kemsedip maskaraladylar. Egnine bir nepis don geydirip Pilatyň ýanyna iýdina iýberdiler. Şol gün Pilat bilen Herod dost boldy. Mundan öň olaryň arasynda duşmançylyk bardy. Pilat ýolbaşy ruhanlary, baş tutanlary we halky üýşürip olara: "Siz bu adamy meniň ýanyma halka azdyrýar diýip getirdiňiz. Men onu gözüňiziň alnyna soraga çekdim. Emma ol baradaky aýyplamalaryňyz dogry çykmady. Onu Herodun ýanyna iýberdim. Ol hem hiç günä tapman onu iýdina iýberdi. Sizin görüşüňiz ýaly ol ölüme laýyk hiç zat etmändir. Şonuň üçin hem men onuň temmisini berip boşatjak" diýdi. Emma ähli halk bir agızdan: "Bu adamy ýok et, bize Barabbasy boşat" diýip gıýgyrşdy. Barabbas şäherde ýüze çykan bir gozgalaňa gatnaşanlygy we ganhordygy üçin zyndana salnypdy. Pilat İsa'ny boşatmak niýeti bilen ýene-de halka ýüzlendi. Emma olar: "Onu haça çüýle, haça çüýle" diýip gıýgyrşdylar. Pilat üçünji gezek olara: "Näme üçin? Bu adam näme ýamanlyk etdi? Men ondan ölüm cezasyna laýyk hiç zat tapmadym. Şonuň üçin hem onu cezalandyryp boşatjak" diýdi. Emma olar seslerini has gataldyp, höççetlik bilen onuň haça çüýlenmegini talap etdiler we olaryň sesi üstün çykdy. Şeýlelik bilen Pilat olaryň talabyny berja etmek kararyna geldi. Olaryň soran adamyny gozgalan turdup, adam öldüren üçin zynnana salynan adamy boşatdy. İsa'ny bolsa olaryň ygtyýaryna berdi. Eskerler İsa'ny alyp barýar kalar ekin meýdanyndan gelýän Kirineyli Simuny tutup arkasyna haçy yüklediler we İsa'nyň ýyzyndan ýöremäge mejbur etdiler. Uly bir mähelle İsa'nyň ýyzyna düşüp gitdi. Olaryň arasynda onuň üçin zarin ağlayan ayarlar hem bardy. İsa ol ayarlara tarap öwrülip şeýle diýdi: "Ey Ýerusalim gyýzlary, meniň üçin ağlamaň.
Özüňiz we çağalaryňyz üçin ağlaň. Çünki şeýle bir günler geler. Adamlar önelgesiz ayarlar, doğurmadyk ýatkylar, çağı emdirmedik göwüsleri neneňse bagtly diýerler. Şonu dağlara, biziň depämize iňiň, depelere bizi örtüň diýerler. Eger adamlar gök daragta şeýle zatlar edýän bolsalar, onda guru daragta näme bolar? İsa bilen başga iki cinayetçiini hem cezalandırmak üçin alıp barýardylar. Olar kelle çanak diýilýän ýere gelenlerinden soň İsany ýanky jinayatçylar bilen birlikde haça çüýlediler. Jinayatçylaryň biri onuň sağ tarapyna, beleksi çep tarapynady. İsa: "Atam, olary bagyşla. Sebäbi olar näme diýenlerini bilen oklar." diýdi. Eskerler biýje atyşyp onun eşiklerini paylaşýardylar. Halk ona seredip durdy. Ýolbaşçylar hem onun üstünden gülüp, ol özgeleri halas etdi. Eger ol Hudaýyň saýlap seçen Mesihi bolsa, goý inni özüni hem halas etsinne diýişýärdiler. Eskerler hem ýanyna gelip onu maskaralaýardylar. Ona sirke hödür edip, "Yahudilaryň paçasy bolsaň, özüňi halas etdi" diýerdiler. Onuň depesinde bolsa, "Bu Yahudilaryň paçasydyr" diýen ýazgy bardy. Çüýlenen jinayatçylaryň biri oňa ýaňsylap, "Sen Mesih dälmi näme? Onu özüňi de, bizi de halas etdi" diýdi. Ikinji jinayatçy bolsa muny aýdana käýäp, "Sen Hudaýdan gorkaň okmy? Sen hem onuň bilen bir jezany çekýärsiň. Biz öz etmişimize laýyk adalatly jeza aldyk. Emma bu adam hiç hili erwetlik etmedi ahiri" diýdi. Onsoň ol: "İsa, şalyňa baran çagyň meni ýatlagyn" diýdi. İsa hem oňa: "Sana dogrusyny aýdýaryn. Sen şu gün meniň bilen bile jennetde bolarsyň" diýdi. Wagt gün ortany goloýlanyna günüň ýüzi tutuldy. Öýlen saat 3-e çenli tutuş ýurdy garaňkylyk gaplap aldy. Barathananyň perdesi orta arasyndan ýyrtylyp, ikiä bölündi. İsa gaty ses bilen gıýgyryp: "Atam, ruhumy seniň eliňe tapşyrýaryn" diýdi de jan berdi. Yüzbaşı bolan wakany görüp Hudaý şöhratlandyrdy. Ol: "Bu hakykatdanna dogry adam eken" diýdi. Bu zatlara tomaş etmek üçin üýşen ähli halk bolan wakalary görüp, döşlerini yumruklay izlaryna gaýtdy. İsany tanayan adamlaryň bary, şeýle de Jelileden onuň ýzyna düşüp gaýdan aýarlar uzagrakda durup bu wakalara syn edýärdiler. Meclis agdarlaryndan Yusuf adly bir adam bardy.
ol oňat hem dogruçul adamny. Özü de meclisin kararyna we işine razylyk bermänni. Yusuf Yahudiýanyň Arimatiya şäherinden bolup Hudaýyň şalygyna garaşýardy. Ol Pilatyň ýanyna baryp İsa'nyň cesedini diledi. Onsoň onu aşak düşürüp kepene dolap, gaýada oýlan we henide çenli hiç kimiň jaýlanmadyk mazaryna jaýlady. Bu iş taýýarlyk gününiň ahyryna bolup, sabat gününiň başlanmagyna golaydy. İsa bilen Celileden gelen aýallar hem Yusuf'un ýzyna düşüp gittiler-de, mazary we onuň cesediniň nähili jaýlananyny gördüler. Onsoň olar öýlerine gaýdyp, ýakymly ýysly tütetkiler we atyrlar taýýarladylar. Emma Hudaýyň buýrugy boýunça sabat günü olar diýince aldylar.